Oğlum kendine bir gurrumum var. Oğlum, bästil boldy. Öýlenenime. Pagan gülküsi yok da, görmede bu gelini öýüne ogratyp, ýene birini kapdym kakaýady. Goşlaňy Jemlede atan oýuna tarap ýöre. Aslında buna nende däl, buna sende. Güne. Siz kim? Güne, men tanımadın mı? Yok, men sizi tanamadym. Senin aktyňyz. Men ne aktyp ýöge. Beni sen bana karışmadın da. Men düşünmedim. Ben senin kucağınızda oynayacaktım. Yani ben hakkım oyup gecem bile unuttum da. Beni siz bana karışmadınız da. Döwlet. Oýja. Oğlum, men bilen gürleşip bilýän. Oýjamjan. Kämen dinleýän. Turaydym oğlum. Oğlum, men gözüňi barada ýalňyz pikir edip durun. Oğlum, gözüňizden bäbege garaşjary ötýär. Oğlum, bir alacyn tapdy. Gözüňi de ocağıma da götür. Barejamjan. Ýokman getiren. Esim çalşaýyn ondan gitje.